بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly Müslüman doğanlar, Allah'ın Tebarek ve Teala no'tak cumhurunu ediyen ve etçek ta'ada o ibadetlerini de, ediyen dua dileklerini de öz dergahına kabul eyle. Kıyamet mahşer gününde rahmet bilen radi olup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine nail eyleyen bennelerinden aylanırsın. Hormatly Müslüman doğanlar, geçen ve anak cumhurlarımızda ayal doğanlarımız, gıyıllarımız var da vaat ettik. Çünkü doğulayan vaktları, bäwek vaktları gözümüzün kuvancı, yetişen vaktları, yüzümüzün tuvağı, durmuşa çıkarılan vakti, bir merdi-merdanan ağır namısı, köpölüp çağalan vakti, bir balacığın kâbesi olan zenan doğanlarımızın bilmeli ve kâbir ägä bolmaly zatları barada size Kur'an-ı Kerim ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ayetlerinden, hadislerinden kâbir zatlara aýdypdyk. Ve hilqatun nisa ayal adamların yaradılışı barada, olaryň asıl hamir maýaty barada size bir bilgi berdik. Ve hislatun nisa ayal gyllaryň asıl ödüllü öýleriniň bir yaradylşynda bir häsiýetleri barada wagty dowam edýärdik we şol wagtda da galypdyk. İnşallah bugünkü cumamda da şol wagtymyzyň dowamyny eger ýetişsek ahkam nisa ayal gyllara bir ondan tutanakdagy hüküm bar. Şonam aýdyp geçer. Yetişmedik ýagdaýymyzda iki cumamda dowam eder inşallah. Çünkü ayal gyllarymyzyň öwrenmeli we bilmeli we amal etmeli häsiýetleri barada Peygamberimiziň hadisleri bar. Olar uzunrak hadisler inşallah. Şolar bilen eger wagtymyz bolmasa ahkam nisa yani ayallary degişli hükümleri iki cumamda ýeter. Şo 20 sany hadisi inşallah sizin dikkatyňyzy ýetirmeklikçi. Bismillahirrahmanirrahim. Ayal doğanlarımızın ayet-i kerimeni size ýatladyň. Nisa surasından ayet aýdypdyk. Şol ayette Allah Taala'nın gowuran ayallary haýsy ayallardy? Öz erlerine boyun bolýan, eger durmuşa çykmadyk bolsa agasyna we kakatyna, yani özüni dogry ýoly çağıryan adamlara boyun bolýan we Allah'dan dilep, Allah'ın nehib etmekligi bilen haram zatlardan saklanyp, halal zada dikkat edýän ayallar, bu ayallar diýip, o ayallardır diýip Allah Taala Kur'an-ı Kerimde ayet aýdypdy. Inni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kan hadisler aýdýan, ona inşallah dikkatyny ýetirer. Ayal gyllaryň artykmaçylygy gowy tarapları bardy, wagt etmekligi söz berdik ayallarymyza. Ayal gyllaryň artykmaçylygy gowlugy elbetde olaryň takwalygyny özünden özüne musulman doğanlarını dua edip dilemekliklerini ne bolýar? Çünkü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün guvancı, onun gıybi Hazreti Fatıma-tı Zahra radıyallahu anha bir gün Hazreti Ali şeýle diýipdir. Ey Ali diýipdir, yollaşyna kerramallahu vejh halifalaryň dördüncüsine Peygamberimiň sahabaty we körekeni hemde näme doğan oglany. Ey Ali diýipdir, meniň kakam meni sana durumuşa çıkarjak bolanyna menden şeýle diýip sorady diýipdir. Ey gıydym Fatıma radıyallahu anha, men seni 400 dirhem galyň meher bilen, yani günümizde meher berilýänler kysgadyk durup geçelediýän şu meher diýilýän, galyň diýilýän zat gereginden artyk edýän adamlar bar, şonu gereginden artyk etmelerler. Meher aslında näme? O bir enasa berilýän bir zat değil. Aslında meher diýmeklik, galyň diýmeklik, şol ýaş satynjylar täze bir maskala döretse, şol täze maskalaň maýaty şo, gaznasy şo, täze bir maskalaň büdjeti şo. Düşünseňiz. Indi elbetde enasa da doganganlasyna da sowga salam edilýär. Ýöne şol zady gözünden çykarmaklyk gerekkä, günümizde şol zatlaram bar. Ey gıydym Fatıma, men seni 400 dirhem, yani galyň meher bilen hebreti ala jutlap berjek diýipdir. Fatıma enemizden 400 dirheme men seni hebreti ala berjek, sen şoňa radymy diýär. Fatıma enemizden aýdýar, ey kakazany, men ala jutlanmagma rady diýär, ýöne meniň 400 dirheme berilmekligime rady däldiýär. Men ýa 400 dirheme
mehr karşılığını verilmekliğe nerede? Yöne Hazreti Allah durun saçmana radi diye. Onunla sol vakitte Cebrail aleyhisselam geldi diye. Cebrail aleyhisselam gelip ya Resulallah senin perverdigerin sana talami verdi. Ve sana cennetin içindeki zatların hemmetini Fatma'nın mehri edeyin. Şonun barabarına cütlefin niye diye. Yani bu kudusuluk kurruna Allah Celle Celaluhu koşullu. Hazreti Ali kerramallahu vecihin Allah'ın yanına hurmatını biliver ondan. Yani Allah Teala Cebrail aleyhisselam uğradı, men koşulyan kudusuluk dedi. 400 dirhem eradi del olsa, men cennetteki zatların için, cennetin içindeki zatların hemmesini şonun barabarına bereyim niptir. Radi olsun niptir. Ondan Cebrail perişte bu aydandan son Fatıma Hanım'a ayıptır, Cebrail perişte şu haber getirenden son ben şona da radi olmadım deyiptir. Cennetin içindeki hemme radi bereyin. Sonra radi olsun deyip, sonra da radi olmadım deyiptir. O zatlar ben kabul edemem deyip, sonra benim kakam diye ve kıydım, cennetin içindeki zatlar verilenleten radi olmadın lo, onu sana ne gerek deyip, Peygamberimiz hayran kaldı diye. Sonra Fatıma enemiz şeyle cevap veriyor. Menin mehrim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini şefaat etmekteydim diye. Sondan son Cebrail perişte gidiyor, bir halimden gelip Cebrail aleyhisselam şeyle bir hat getiriyor. O hatta şeyle yazık. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini şefaat etmek Hazreti Fatıma'nın mehri oldu deyip hat getirdi diye. Ve sonun barabarında da Fatıma enemiz radi olup näme Hazreti Allah nikahlaştı diye. Ana bu demek näme diýmek? Fatıma enemiz özünün cennetteki hemmeler özüne verilmekle radi bolmady. Edil qaqaty ýaly. Serwer kainat Muhammed aleyhisselam özüne cennet verilmeklik veya enatan dilemeklik mümkünçülüğü dörenini dilemedi. Menin ümmetimi ver. Menin ümmetimin içine günahkarlarken olorun günahını affoyla da olur cenneti et. Men ýeke özüm cennete işim yok diýip bizi diledi. Gıyrıda aynen sonun hali, kakası hali, ümmet Muhammedini şefaat etmeklik mümkünsülüğünü bana döredin, ben şuna radi değilim. Ol mümkünsülüğüm, Hazreti Fatıma ennemde döredildi. Masumlar tamam näme diye, bir hat bardır, ol Fatıma'nın saçını okudurlar, mahşer halkın keçenini. Mahşer halkın keçenini diyen mahşerde haşredilen gününde doğduğuylar bir kaptılar, cennetiler bir kaptılar, seçilen saylanan vaktında okudurlar ol Fatıma enemide her hati Muhammed Aleyhisselam ümmetini şefaat etmekliği söz verildi Fatıma değildir. Fatıma enemide Peygamberimize kömekçi olup biz günahkar ümmeti Muhammedini o günahlarımızı kendilerini, günahlarımızın geçilmekliğini Fatıma enemiz dilecek. Enevi cemaat. Şunun yani inni ayarlı onlarımızda bir zamanlarımızda geçen cumamızda da ayıptık bir hadisi. O hadiste ne diye? 2 tane kızat ayarlıyla 2 tane kızat vardı. Ayarlıyları doğduğu esyanda sol deydi Peygamberimiz. Onlar ne dedi? Karnın çıkıp ediyanız deydi. Baram eğerine de boyun bolmayanız deydi. Çünkü eğerlerine de boyun bolsanız ve karnın isteyleyenler de oyundan çından yalandan ağzına da almasanız ve Fatıma enemizin ahlaklanıp naçarın ayağın maskalanın dileği kavul oluyor. Hele de ene olan olsa. 4 tane dileğini aytarılmaz deyiptir. Zınnanına katıran adamın, yetim adamın, merid adamın ve bir de enenin. Şunun için bir misafir adam 5 tane dediği cemaat. Yolokçu adam ya da bejin isteyip tanalıyor. Yurdunun adından bir fayda versilen gelip öz yurdunda da başka yurtta kötülük yaşayan adamlar. Şu adamın duası kavuldur deyiptir. Indi bir çağa, 2 çağa ineli yaş gelilemedi ama demek olurun duası kavul. 5 saat namazı olup öz maskalasını, öz yollaşını, gayın tarafını, eze tarafını, komşu olanını, dost yarını, ümmet Muhammedini dilemeklik Fatıma enemizden olur bir edahet, bir dert. Ve Allah-u Teala da onu onlattır, ona sol ruhudu veriptir. Siz de şuna meyledecek olun inşallah. Indi erizi onlar ayarlı oğullarımı da Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Fatıma enemizin üstü bilen aydan hadisleri var. Yani Fatıma enemize yüzülenip ey Fatıma şeyle ayarlar olsa şunu yal hareketler ayarlar etse olacaktur, cenneti olacakturlar deyip aydan ken hadisleri var inşallah. Şolar doğrunda duruyluyor. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Fatıma radıyallahu anh'den
şeýle diýip soraktır. Ey Fatıma, ayalların en gowsy kim bolar diýip soraktyrlar. Ana Hazreti Ali öz ayali Hazreti Fatıma radıyallahu anha Peygamber awladından sorady. Näme ayalların en gowsy kim bolar diýip Fatıma enemden şeýle jogap beripdir. Ayalların en gowsy ýat erkekler görmeýän we ýat erkeklerin şonu görmeýän ayallardır diýip jogap beripdir. Niýe erkek diýeni öz äri öz ärinden başga bilen kakasy erkek dogunu şoňa mehrem däl, nikah düşmeýän, özüne nikah düşmeýän erkekler olar mehremi bolýar. Şolardan başgasyna özünü görkezýän ayal gowdallar diýipdir. Gowlar şolardan başgasyna özünü görkezmeýän ayallardır diýipdir. Bu diýmeklik näme maksat? Yani görüpler elbette, goňşy görüpler, ýeni görüpler. Bäde Hazrat Fatıma enem onu kasteden ha. Hazrat Fatıma enemden kastedýäni awrat ýerlerini öz mehremlerinizden başkalarına üns çekici görünüşte görkezmeň. Şonu görkezmek ayal gowaýarlar diýdi şo. Yani özüňde mehrem kakan mıdır, erkek dogonuň mıdır, äriň midir, ogluň mudur? Şulardan başgasyna näme mehremlerine gelişikli sıfatda Allah'ın ve Resulünün halamayan geyinişinde Allah'ın ve Resulünün gadagyn edýän ýarymylaryny sıfatyny görünmeýän diýdi şo. Sonra Hazrat Ali radıyallahu anh Hazrat Fatıma enemden bu gepini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme varıp Fatıma radıyallahu anh'a şeýle diýýärdi, ýa-da gepini aýdypdyr. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle jogap beripdir. Gyýrym Fatıma meniň bir bölügimdir. Onun gepi hikmettir diýipdir. Indi bu jaňsyk riwayatyny hem şunu ýatladýan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, gyýrym meniň bir bölügimdir, onun gepi hikmettir diýdi. Häzirki okujak hadislerimizde Hazrat Fatıma enemide ey Fatıma gyýdym şeýle diýip Peygamberimiň aýdan söýdi. Şoň üçin ayal dogonlarymyzda häzirki okujak hadisleri gaýrat edin, ýadyňyzda saklaň we şol hadislere amal edip öýüňizi, ýylyňyzy awaz saklamaklygy, agdyr, arnamysly bolmaklygy gaýrat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazrat Fatıma radıyallahu anha şeýle diýär: "Ey gyýdym Fatıma, özünden äri bir göz açıp yumarsalım, göz açıp yumarsalım. Radi olan ayallara buçluk verdiğidir. Allah Teala olurun kelletinin eksaçının her bir tarının barabarına bir yıl edilen avazatının sogağını vererdiğidir." Yani Fatıma enemide Peygamberimiz aýdýar, "Meniň ümmetimden bir ayal maşgaly, göz açıp yumarsalım, gözüňi bir sekund açıp yumup bolýar" diýdiler. Bir sekund uzagan bolsa ärin radi eden ayal, şeýle bir Allah'ın hikmeti vardır, saçının her gylynyň tarına bir yıl avada bir soğat verecektir. Ullukan soğat. Bir hatat diýmekli bolýar cemaat. Yine de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde aýdy: "Ey gyýdym Fatıma, haýsy bir ayal bir düşük düşer, nefsi hoş bolup, ärini şol düşüğün üstünde otursa, Allah Teala şol ayala cehennemiň oduny haram eder" diýipdir. Yani öýüňde ärin gelenle hemen ılgap aşağına ve yumuşak düşük düşer, öňüne çay alıp, nahar alıp, näme gerek radyň bar diýip hyzmat etmekligini Peygamberimiz buyurupdyr. O eger şonuň ýaly Allah rızasy üçin ärin rady etmek üçin ýollaşynyň äriniň nikahly adamsynyň aşagyna düşüp geldimi, ol aýal üçin dowdy hodu haramdyr diýipdir Peygamberimiz. Ýene de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde aýdýar: "Ey gyýdym Fatıma, haýsy bir ayala äri meýletse, ol ayal äriniň islegini bitirip, ärini rady etse, Allah Teala şoňa bir hajyň we bir umranyň sowabyny berer we şol ayal üçin 100.000 ýaňşylyk ýalar we 100.000 derece onuň üçin berer" diýipdir. Ene cemaat bu ters tarafama. Ene gep açyldymy dol aýtsaň gowy, eger nefsi açylyp hoş bolup ayalynyň düşegini islete diýe, ayaly da udursuz bolup, ýagdaýy bar bolup äriniň hajatyny gidirmese, ärin rady edýänçe perişteler gargar şol aýaly diýe. Ýöne ärlerin bir zady bilmeli, eger ýan ýollaşynyň aýbaş döwri bolsa, weýa yaramaýan bolsa, weýa gaty gereginden artyk ýady bolsa üýçler bilen onu hüzürlüşip görmeliler, birazcık sabırlı bolmaly erkek dogonlaryndan. Arad düşünüşmeklik, bir-biriň rady etmeklik, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sünneti. We aýratyn aýylýa hadisler näme üçin? Ayal dogonlarymyz ärlerini rady etdimi, onu olara dowdy hodu haram we
Bir hata derece sevaplar var diýildi. Yine de Peygamber Aleyhisselam aýdy: "Ey gyzym Fatıma, haýsy bir ayal gülür yüz bilen ärine bir käse suw berse, Allah Teala'nın ýanyna bir kul adat eden ýaly sogap alar we cennete girmenke 70 kere Kowser howdundan şol ayaly suwararlar" diýipdir. Ullukan bir sogap. Öyle bir ärin gelende belki ısraylar bir suw tanır. Suw alsa ne diýdir durmalar. Yani ärin aladasyny özünden Allah rızası için sogap niyeti bilen Allah Teala şeysem radi olar, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şeysem radi olýa diýip şol görnüşde ärimi radi edeýin diýen maksat bilen öz-özünden bilip bir uçuk suw berse, ärime suw içip aýsagza bolar, ýerine düşdi diýip aýalynyň hoşal bolsa, onda Allah tebaraka ve taala ona 70 kere kubda suwundan çyrarlar diýip kıyamet mahşer gününe. O cennete girmenke ona entek cennete girip içiljekdi, o cennete girmenke çyrarlar diýdi şol. Yine bir Hazreti Peygamber Aleyhisselam aýdy: "Ey gyzym Fatıma, haýsy bir ayal äriniň öňünde taçak ýadyp, nahar bişirip, onuň gowy görýän tagamyny iýdirse, Allah Teala şol ayala 10 gowluk ýadar. Kıyamet gününde de dürden, yakutdan bezerilen täji onuň kelletine giydirer" diýdi. O bir cumamyzda aýdypdyk, eger bir ene ata çağatyny kiçilikden ahlakly, Kur'an ahlaky bilen, hadis ahlaky, Peygamber Aleyhisselam ahlaky bilen, dini dästurlary bilen terbiýelap, Kur'an ehli etse, olam Kur'an okap, ona amel edip, halkyny iline, gülüne, watanyna, yurtdaşlygyna, wefal ol, hayırlı adam ol bitse, kıyamet mahşer gününde şonuň ýalyk ene ata şeýle bir täç giydirler. Ol täç gününün beter nur saçar diýdik. Ana şonuň ýalyk täç ýene kime giydirilje eken? Ärine taçak ýadyp, ärini gowy iýdirip, içirip, ol baryny beren uyolmaz diye nahar ýadyp öz gaňyrlygyny edip nahar ýek diýdi, baryny goýaýmaň deregine näme nahar ýetmişirmäne rahat getirdiňmi diýip dagy näşkur hereketleri ärine de Hudaýyna da edäýmeli däller. Allah saklasyn. Bereketini rızkyny gidirýänler. Şoň üçin aýallaganlarymyz baryndan badaraylar hergiz düşök ýazmakda bolsun, suw bermekde bolsun, iýdirip içirmeklikde bolsun, ärleriniň göwüni tapjak bolmalydyr. Yine bir hadisde Peygamber Aleyhisselam aýdy: "Ey gyzym Fatıma radıyallahu anha, haýsy bir ayal äriniň köýnegini ýuwsa, Allah Teala şol ayala bir şehidiň sogabyny berer. O kıyamet günü turan wagtynda hemme günäsi ýuwular" diýdi. Ebi zaman suw içmegi, suw içirmegi, düşök ýazmagy, nahar bişirmegi aýtdyk we inden eşigini ýuwmagy. Ayal adam borçy da şu zatlar. Yani ayarlaganlarımızın bilmeli radi, şol zatları edenine şol zatları boşa gidiyenleri öýtmesin. Erkek adamlar adan etmeklik bilen, aman olmaklik bilen, veya şuna meňe sowaplar etmeklik bilen kän sowap alýar. Ayarlylar Kur'an okap, veya şuna meňe ibadetler edip sowap almanyň mümkinçiligi bolanak. Ýöne işler bilen ibadeti elimi de mi diýenak diýmeller. Yeter ki 5 wagt namaz oradaňyz tutun, onuň daşynda şu edilýän işler etseňiz, biziň näçe tesbih aýdyp, näçe Kur'an aýdyp okap aljak sowapmy ayarlylar bilen şu edilýän hyzmatlar. Şu hyzmatlary gözüni ýummasam, men şu hyzmatlaryň ibadet demedi bilen maqsat temsilmenler. Şu hyzmatyň ödünni näçe sowap bar eken. Düşök ýazmakda näçe sowap bar eken eşitdiňiz. Ýöne bir suw bermekde näçe sowap bar eken, nahar bişirmekde, hatda köýnegi ýummaklykda da ullukan sowaplar bar gana. Äriniň Allah razı işigini ýuwan aýaly näme? Şehitleriň sowap berjek we kıyamatda günäkär bolup ölen bolsa, 5 wagt namazdasyny keke günä eden bolsa, kıyamet mahşerinde diýildilerine günäsi ýuwulan görnüşde, ýa günäsiz görnüşde diýildiler diýär. Yine bir hadisde Peygamber Aleyhisselam aýdy: "Ey gyzym Fatıma, haýsy bir ayal gaban atarıp, er üçin nahar bişirdi, Hudaý Teala şol ayaly dowdy hoduny haram eder. Şonuň bedenine o değmez" diýipdir. Yine bir hadisde Peygamber Aleyhisselam aýdy: "Ey gyzym Fatıma, haýsy bir ayal öz äriniň öýüni Hudaý üçin süpürse, we şonuň üçin düşök ýatsa, Allah Teala şol ayal üçin cennetiň gapylaryny açar we ölen wagty gabryna ýylan içýän bolmaly. Allah Teala onuň gabryna 60 sany nur salar. Her günne 60 ferişte ziyaretine geler. Cennetden miweler getirerler. Allah Teala ol ayalyň gabryny aty giýin elder diýipdir. Yeter ki äriňi radi edin,
siz ne ölümünüzde zanınızda azı alınacak, ne de kabirde size azap verilecek, ne de mahşer gününe sizi günaha çekilecek. Yeter ki erini de razı edin. Yeter ki ödü ehlini de razı edin. Yeter ki ağır namuslu olun ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ayarları ve gıyıllarının ahlakı bilen ahlaklanın. Peygamber aleyhisselam yine bir hadisinin aydiya, ey gıydım Fatıma, haysi bir ayal erinin yüzüne yılgırıp baktı. Allah'ın Teala şol ayala rahmet nazarı bilen nazar eder. Onun için bir hac bir umre etti deyip yazılır. Allah Teala ol ayalın nun hacetini, nun takiplerini bitirir ve cennette bir köşk becerir. Kıyamette şol ayalın yüzünü ağırdır deyip. Şunun için erlerini de erin günahkar olup yanlış hareket ederse de karşını çıkıp ağlarılıp qaharlı erine teredäýmeli. Däl, güler yüzlüce ol, hol bir yumşan wagtynda tenaşa plan wagtda ýalňyş hareket edipdiň bolýan. Men äsen ýalňyşyny tapmaklykda däl, günah gadanymaklygyňdan gorkýan diýip Allah rızasy üçin şonuň gowwasyny aýtmaly. Bir diýde iki gaýtalap oňlan gaharlanşyp söwüşip tanaşmaly däl. Tanaşma aňyrda dursun, ağlarly hem teretmeler. Birje gedip ýylgyrsaňyz, şonça sowap berilýän bolsa, haýdy kelle bilen oňa ağlarylýar. Yine Peygamber aleyhisselam aydiya, ey gıydım Fatıma, haysi bir ayal er üçün zinetlansa, yani gov geyinse, ödünü gov terin can verse, gov eyin başını geyip, şaytepini de kınıp, erini gov görünse, Allah'ın Teala kıyamet gününde sol ayalın günahlerini bağışlar, onun ulu günahlerini de, küçük günahlerini de geçer. Allah Teala sol ayal için bir perişte iyi verir. Ol perişte sol ayalın her bir ediyen işini, kıyımlı hareketini azadet etti deyip yazar. Ol ayal haçan ölse şehit bolup ölür deyiptir. Ebi cemaat, ullukan bir gururun ayallığınımız, demek erim üçün bedenmeli, erim üçün gov geyinmeli. Çala alana çıkarağın bolayan yağdaydı, erinden başka hiç kim yok, o çoğunlu, ikide galyan o çoğunluda açıkırak geyinmenin ziyanı yok. Yani erin görmeli, erinden başka görmesi haram olan uğrut yerini, erinden başkasına görközdün mü, Allah saklasın. O vardı hadir hadisler geliyor. Cennete girecek olduğun 500 bin yıl önünden, şu mesafadan yine 500 bin yıl yürüsen cennete var yan değilen yerde eyyem cennetin iyisi burnunu barkurup alıp barar diye şeyle bir hoşaliyeti vardır diye. Erinin ödüge uğrut yerini görkö ayarlı gıyıllar, sol gıyıllara Allah saklasın cennetin şu 500 mesafalık önündeki iyisem nesip etmez deyiptir. Şunun için erinizden başkasına geyinmeliler. Erinizden başka adamlar bu gelmeyi diğer derecede ovadan geyinmeliler. Ovadan geyin yönü ödüne çekici geyinmeliler. Yine bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey kıydım Fatıma, haysi bir ayal erinin killetine yağ çalsa, murtunu kırkıp verse ve şuna mengedeş erinin hizmetlerini etse, Allah-u Teala ol ayal cennetin yağlarından kıvırır. Sonku deminle canı ansatlık bilen çıkar. Allah Teala şu ayal oğuttan adat bollu deyip yarar. Sırat köprüsününle ansatçık geçirir. Allah Teala 60 alimin sogabını şona berer deyiptir. Bir alim olmaklığı için yıllarca vaktini sarf edip gözünü töküp kitap okap aday edip alim olup sogab alıyor. Ama bu ayal maşgale neyme? Öl erini teremcan verse, erini üstü başına seyredip, erini qovu indirip, erini arasda yedirecek olup, erinin qoğunu tapıp onu radi etse, ondan hemen 60 sani alim adamın sogabı yadılar deyiptir onu. Ve Allah Teala şul ayalı ottan adat bollu deyip yadar deyiptir. Ullukan bir sogabı bir cemaat. Yine bir hadisinde Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aydiya, ey gıydım Fatıma, haysi bir ayal erinin dırnağını alıp verse, şol ayalın kabri cennetten bir bağ bakça olur. Allah Teala şunun kabrine cennetten 2 kapı açar. Her alan dırnağının barabarına 100 kovluk yadar ve ahirette 100 derece verer deyiptir. Ayal maskala erinin hatta dırnaklarını bile alsa
şunun ýaly sowapları eýe bolýan eken. Yine bir hadisinde Peygamber aleyhisselam ey gıydım Fatıma, hayta bir ayal er üçün çörek pişirip berse, şol ayala kıyamatta hiç bir kıyınçılık bolmadı. O sırattan geçenine yıllarım yağlı geçerdi. Yine bir hadisinde ey Fatıma, hayta bir ayal hoş olup erini öpse, boy şol ayal, göya şol ayal Kur'an'ı 12 yedi hatmeden yağlı sevap kazanır. Her bir ayetinin barabarına 50 gowluk yadılar. Her öpmewünün barabarına bir näçe dereceler verirler. Bagty çuğday diýen erkekler. Yani Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ayal maskala ärine, är öňünden çykan wagtyna, işinden ýadap gelen wagtyna, ärine hyzmat etmeklik, ärine radi etmeklik niyeti bilen Allah Taala ärini radi etdi. Peygamber aleyhisselam ärini radi etdi diýip, ärinin göwnäsi ýaňyzyndan öpüp, oya ona düşök ýazyp, şu aýdylan hyzmatlary etse, şonuň ýaly. Yani edi cemaat gabryndan 2 gapy açyljak bolsa, 100 derece sowap beriljek bolsa, bu göden ötür bir adalet Kur'an hatmetmeli olur. Näçe dany Kur'an hatmeden ýalan sowaby ýöne ärine hyzmat etmeklik bilen alýan bolsa, onu aýallaganlarymyz näme? Bu sowaplardan ýygy galmalylar. Allah rızası üçin ärlerini radi etjek bolmaly. Yine bir hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Ey gıydım Fatıma, hayta bir ayal ärini öpüp saqqalyn darap, ärine bolan söýgüdini äşgär etse, Allah Taala onun saçynyň her gylynyň barabaryna cennetde bir derece berer. O oturan yerinden turmanka barça günahlarını bağışlar" diýdi. Yani ärinin saçyny darasa, oňa hyzmat edip, garady getin kelpe yeri ärini radi etse, so radi etdimi ärim hoşal boldy aýalynyň. Onun ýerine turun başga işleri oýunça gitmeli aýaly. So ýerine turan wagtyna hatda turmanka günahlarını geçer diýdiler. Yine bir hadisinde Peygamber aleyhisselam aýdýar: "Ey gıydım Fatıma" diýipdir. "Haýsy bir ayal äri üçin egirip dokasa, yani tahýe dokaýanyny biziň ýyllamyzda bolýar. Ya bir köýüne ýakalda bir köýüne edip berýär, ya bir köýüne dikip berýär, ya bir gıymawalyk dikip berýär. Garap äri üçin bir zat egirip dokasa diýipdir. Ya da bir zat dikip ärine geýdirse, ol aýaly cennet wajip bolar. Tiken egin başynyň tiken evin başynyň her garşynyň barabaryna, yani bir garş, iki garş, her garş elimiz bilen edilen garş. Her garşynyň barabaryna Allah Taala cennete bir şäher berer we tikmek dokmak üçin oturan her bir sagadynyň barabaryna bir ýylyň awazatynyň sowabyny berer. Her sapagynyň barabaryna bir şehidiň sowabyny berer diýipdir. Edi zaman ullukan gurrun. Şoň üçin ayal doğanlarımız ärlerini radi etjek bolmaly. Yine bir hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Eger diýipdir bir ayal masalan är ölüp, çağalaryny taklajak bolup hiç ýere gitmän, renkin taraldyp şu çağajyklaryny gyýdyny oğluny awraýyl ilmli bilimli edip, olary ýerlik ýere çykaryp, ýerlik ýerden öýürjek bolup, durmuşa çykmaklyk pikirine bolman şu ölün ärininden galan çağalaryny adam etjek bolup gaýrat edip renk saralyp ölün ayal diýipdir. Dünýeden gaýdan ayal. Kıyamatda meniň bile bile bolar diýipdir. Şonuň ýaly ayallar kıyamat mahşer gününe Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem meniň goňşym bolar diýipdir. Şonuň üçin Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in goňşuly boljak bolmaly. Haýsy bir ayal, ýene bir hadisinde aýdýar, haýsy bir ayal äri ölün soň, äri gitmän, çağalary bilen äriniň öýünde otursa, şol ayal cennette meniň bile bile bolar diýip ýene bir hadisini aýdypdyr. Yani ayal maskalalar eğer ölünden soň durmuşa çykmaklygy dogry, ýöne ay durmuşa çykjak bolup ýörmänler, ärimden galan çağalarmy adam etjek bolaýyn diýip, şoňa gaýrat sarf etdi diýip ömrüniň soňuny, onda kıyamet gününe şol ayal meniň goňşym bolar diýipdir Peygamber aleyhisselam. Ýene de bir hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den haýsy bir ayal äri ölün soň äre gitdi diýipdir. Yani ýoldaşy ölüp durdymy dünýeden gaýtdyr Allah rahmet edip, inni şol äri ölünden soň başga bir äre durmuşa çyksa diýipdir. Bilip goýsun, kıyamatda öňki äri oňa äri bolmaz. İnsanka äri oňa äri bolar. Yani dünýeden kim bilen nikah etseň bunu erkeklemeden bilmeli, ayallamadan bilmeli. Gaty bir arnaňyň makyna diýämese aýryşyk bolup durmaly.
Kıyamet mahşer gününü şu dünyadaki ayallarımız bir de ayal olacak. Kim bilen nikah ölen bolsa, eger ärin ölen bolsa başga birine durmuşa çıkan bolsa, öňki ärin gowurýan çıkmaly läleken. Näçin? Çünki öňki ärin bilen kıyamet mahşerine cennete bile boljak bolsaň, şoň bilen nikahdan soň adyma çıkmasa bolken. Yok, durmuşa çıkmana hakkı var. Yöne şol kim bilen durmuşa çıkıp şoň kim bilen nikahly halyny öldü, kıyamet mahşer gününe şol erkege beriljek diýär ayal maşgala. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şoň üçin ýan hadisler älerin soň çağlaryny ağlaýyn taklap şolary ýedirip içirip olandy ýetişdirdi, şol aýal kıyamatda meniň bilen bile bolar diýen şoň üçin edizan al. Ýene bir hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Haýsy bir aýal eğer ölün soň ýetim çağlaryny taklap otursa, şol aýal cennetde meniň bile bolar" diýip ýene de bir şoňa meni bir hadis aýdypdyr. Edidanlar şunu da bilmeli. Cennet veriler, cennet vacip bolar, dogda haram bolar diken äärlerine hyzmat eden aýallar aýdyldy. Cennetin bir kiçik derejesine aýdyň size. Gysgatyk wagtymdan boldy. Maraşda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýlantyr bir üstü köşkden dolu bir topar bayırlar görüpdir. Dağlıklar, bir topar dağlıklar hemmenin üstüne köşkden dolu. Şonun in kiçiler bayırına varıpdyr. Ol bayırın üstündäki köşklerin kiçilerine barıptır. Sonra Cebrail aleyhisselam aýdypdyr: "Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şol cennetin içindäki görýän bir topar bayırlan, köşkden dolu bayırlan en kiçirine geldik. Bu köşklerin içinde de en kiçisini tuttuk. Şoň 70 000 gapy var" diýipdir. Birinci gapydan ikinci gapyga gitjek bolsaň 500 000 ýyllap ýol ýöremelikdir. Şonuň ýaly her gapynyň içi giň. Onun cennet berliýäjide bir kiçik ýerim dağıtdyr öýtmenler, aýal oğullarymyz. Kıyamet mahşer gününe geçen cumamda aýdyk näme? Erkek adamdan birinci bilen imandan soň namaz okudyňmy diýip soraljak. Onun eýle soraglary geçirdi. Aýal adamdan imandan soň birinci soraljaklar, ärini rady etdiňmi diýip onun namazyny geçir. Şoň üçin aýal adamlar ayet-i kerimede Nisa surasynda Allah Taala näme diýdi? Ärini rady edýän we Allah rızasy üçin Allahdan kömek dilep, haramlyklardan gaçyp halal zatlara dikkat edýän aýallar bu aýallardyr diýdi. Şoň üçin aýal oğullarymyz gaýrat edin. Sowap zatlardan galmaýyn. Siziň %90 sowabyňyz kafaňyzyň, erkek dogonuňyzyň, äriňiziň we çağalaryňyzyň, erkek çağalarynyň yüzünü ýere saljak derejede erbet bolmalylar. Şolaryň hemişe Hudaýa şükür arnamysly aýallarymyz bar diýip başy dik bolmasyna gaýrat etmeli we Allah ryzasyny gözlep şol işler etmeli. Rabiye-i Adawiyye diýilen öwliýa aýal maşgalanyň bir duasyny aýallar olanlar. Şol Fatıma radiyallahu anha we Peygamberimiň eýleki aýallary we gyýrlary we şolar ýalyk bolmaklygy başaran Peygamberimiň öwlatlaryndan Rabiye-i Adawiyye aýal maşgalalaryndan öwliýa pir derejesine ýeten aýallar olanlar näme diýipdir? Dua edenler. Şolara ne edecek bolun? Şoň üçin şu duany ýatlaýansy. Ol rahmetullahi aleyha şeýle diýipdir: "Ey Allah'ım, eger men bir sowap iş edenimde senin cennetine umtylyp cennetinde ýaşasak bolup şu sowap iş edýän bolsam, şol cennet maňa haram bolsun" diýipdir. Men senin radylygyň üçin edýän sowap işi diýipdir. "Ey Allah'ım, eger men günah işten gaçanymda, men şu günah işi etsem dowda goşur, ot meniň innam azydyr, men azy çekerni, dowdakdan gorkup men günah işten gaçýan bolsam, şol dowdakyň ody maňa wajyp bolsun. Men dowdak odundan gorkama, men kıyamet mahşer gününde ey bennem, menden nerda, men senden nerdadyr diýmeginden gorkýan" diýipdir. Yeter ki kıyamet gününde ey bennem, sen ärini rady etdiň, namazy okudyň, ibadetin etdiň, men senden radydyr diýsen bolýa, seniň radylygyň üçin edýän men sowap iş diýipdir. Şoň üçin aýal oğullarymyz, ejelerimiz, uýalarymyz, gyýrlarymyz kıyamet mahşer gününde Allah tebaraka ve taalanyň radylygyna gowşak bolun. Onun radylygyna gowşak bolsaňyz ýanky aýdylan hadislara ägär bolun, oňa amal edin. İnşallah indiki cumamızda ahkam-ı nisa aýal oğullarymyz degişli bir 15-16 hükümler var. Onun inşallah indiki cumamızda dowam eder. Ve ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya Rabbi. Allahu ekber. Cümle ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
bilen doğru asaslı yer